Hormatly Ata-Vatan TV kanalynyň tomaşaçylary, biz size biometrik pasport barada wajyp habar ýetirýäs. Bildiriş. Hormatly raýatlar, häzirki wagtda internet torunda Türkiýe Respublikasynyň çäginde wagtlaýyn ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň biometrik pasportlarynyň möhletleriniň 2025-nji ýyla çenli uzatmalaryň dowam edýänligi barada galp we nädogry maglumatlaryň ýeýredilýändigini ünsüňiz çekýäris. Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 9-njy maýynaky Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportynyň hereket ediş möhletiniň uzaldylandygy barada bellikler etmeň tertibi hakyndaky buyruk esasyna daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportynyň COVID-19 bilen baglykda uzaldylan hereket ediş möhletiniň diňe 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldylýanlygy barada gaýtadan ýatladýas. Şeýlekem ýokarda agzalanlardan uralyp, daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportynyň hereket ediş möhleti 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna tamamlanýan ýagdaýyna raýatlara biometrik pasportlaryny täzelemekleriniň zerurdygyny ma'lum edýäris. Şol urwagtda Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň, İçeri işleri ministriniň we dowlet migrasiýa gullugynyň başlygynyň 2020-nji ýylyň 5-nji iýunyny Türkmenistana dolanyp barmak üçin şahatnamany resmiýleşdirmek tertibi hakynda çykaran bilelikdäki buyrugyna laýyklykda daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň biometrik pasportlar ýitirilen, ogurlanyn, möhleti geçen ýa-da ulanşa yaramly bolmadyk halatyna şeýle-de daşary ýurtlarda Türkmenistanyň raýatlarynyň dünýä inen çağalary diňe öz döwletine dolanyp barmak maksady bilen Türkmenistana dolanyp barmak üçin şahatnamanyň resmiýleşdirilýändigini habar berýäris. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň elçihanasy